Klipçikli oýna diýe. Gyz bolup turşy klipçikli oýna diýe. Sen efir açyp gyz bolup sen tur turşy klipçikli oýnasaň menem gyz bolup efir açyp turşy klipçikli oýnap bereni bar. Sen oýnap gel sen erkek gyza sen bar. Sen oýnap gel. Menem oýnap beren şu taýda. Göni açyp oýnaýan özüm. Sen oýnap gel men seň efiriňe baryp şony bara göreýin onsoň menem oýnap gelen. O bäre gelip bara şu bäre gelip gyzlar özüňizi reklama etmäň bärdäki erkekler sizi sikmeýär. Gaýrat ediň sikmeýär sizi. Gaýrat ediň sikmeýär sizi. Sikmeýär şu zat. 160 kişi sizi hiç etme. Ishamerem sizi bilen. Bular ýöne dilde bar. Dilde bular. Pul bermeýär bular. Murat özüň düşündirip goýbersen şoňa. Hudaýyndan tapana, Hudaý urana. Düşündir özüň. G harpy iýdiň diýe. Ejeňem niýdim men gowy diýip. Laýk basyň haram jelepde malallar. Laýk basmasaňyz göni efir ýapaýandyryn. Aýdaýyn öňündenem. Oýun etme aýdanyňy etmeseň edinde heläk etmesin. Men okap men nara hudaý bar şu mekdepde gowy okadym diýip men nemeleri kirikçiler bar bile. Huýa edip galan görüs. Ine bärde bir sany sikilen otyr. Bir sany sikilen otyr bu taýda-da. Salam. Nälidiň aýtyp ber şulara. Eşdesi gelip otyr. Şuda bar şu taýda seň gruppadaşlaň bar ýesti şuda. Ejeňmi gijelik saňa gijelik saňa dwaýnoý edip saňa töläp beren sen ýöne şony etip berseň. Sagadyň näçe diýip soraýar Yhlas. Gowmy owadyş diýýär. Gowy sen gowmy? Yhlas eşitýäňmi? Soňky goýan wideoma laýk basyp gaýtdyňyzmy? Özüm soňky goýan wideomda galereýada işleýän aý türkaryň barmy diýip ýazsyňyz. Ölüň agzyňa syçanlar hawa türkarym bar ölüň. Siz ölüň şu götüňize ot basylan bolsada ölüň agzyňa syçanlar. Siz etip bilmeýäňiz a men etdim şo işi gidip durup. Gitdim bardym maşynlaryň hemmesiniň açaryny aldym elime. Ertir maşynlary obzor edýän bir bir. Porsche, Ferrari hemmesini bir bir obzor edýän nesip bolsa inşallah. Siz ýöne götüňize basly köz basylan ýaly oturyp galaňyz. Şu ýazan adamlar bar meň nemäme ýazypdyrlar da bileňizmi? Agzyň gyşaryp gidipdir-ä diýe. Agzym-a gyşaranak haly Hudaýa şükür. Seň ýalyklaň agzyna berip agzyňy gyşartyp gördüm, ýöne meň agzym gyşarmady. Ine seň ýaly tybarlaň agzyna berip agzyny gyşartyp gördüm, ýöne meň agzym gyşarmady arkadaşlar. Meň agzym boteks däl-de bileňizmi? O boteks edip şişirilip şeýdip iki epläp oturan gyzlar bolsun, o götüni şeýdip durup, ine şeýdip götüni şeýdip görkezip oturan gyzlar bolsun, waý bu ýaman ýazardyňyz-eý siz-ä. Haram ölen. 300 kişi bolupsyňyz laýk basaýyn diýmeňiz trapkalar siz ýa efir ýapýan mende bu taýda bir saat götderer otyr götüni ekdirip beren bar otyr bu taýda. Näçe müň dollar ugradýaň maňa ertir? 300 müň dollar ugrady erti. Ýap efiri bize näme diý? Saňa Ferrari-ni otlamak üçin arkadaşlar 300 müň dollar bereňiz öňünçe. 100 dollar 100 dollar e 100 dollar üçin 3 gün götüň agyrdy işlensiň eý sen ha. Ýaman işlensiň eý. 100 dollar üçin bile ýaman işlendireý bular ha. Adyňam aýdasym gelenok seň senem reklama bolup gidersiň meň birimde. Bak seň Rolex sagadyňa döneýin. Ýekeje gezek Rolex sagadyňy görkezäýdä. Hydyr meň wideolarym hemme ýerde bar. Senem edip bileň. 200 dollar berjekdi. 200 dollar bar, götüňe türsük galkýar arkadaşlar. Türsügiň boklap gidip dur. Götüň syrman, götüň syrman. Murat hemmesine jogap ber otur. Hey. Jogap ber otur. Hey. Rolex sagadyň näçe manat aldyň e? Aýtyp ber şulara. 10 müň 10 müň dollar aýtyp bereniň aýt aýtsa şulara 10 müň dollar aldym diýip. Men efirim doňýar a. On müň dollara Rolex sagat alypdyr. Sike gerekmi on müň dollara Rolex sagat diýip. Şu adama dollar görkezip otyryn ha. O dollaryň götüňe sok. Dubaýda gezip ýördi bir gepleşip oturan oglanym. Indi bu gün men Istanbulda maşynlary obzor eden bolsam, ertir nesip bolsa doglan günümde Dubaýa gidip obzor eden. Şeýle dälmi? Nesip bolsa inşallah. Ana. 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 Rolex sagat takan oglanyň puly köpdür muňa. Töl meň üçin töläp bilýäň näme? Meň üçin töleýäň näme? Aýtda ertir nesip bolsa inşallah. Zat bolýar diýip. Doglan günümde efir açýan. Ana.